Aşgabatda itlerin we pişiklerin köpçülükliğin awlanýanlygy barada haýwandary goraýjylaryň hem garaşsyz media serişdeleriniň ýedigderli berýän habarlarynyň fonunda Türkmenistanyň döwlet we hökümetçi habar beriş serişdeleri ýurtda öýtüt haýwanlar babatyndaky rehimsizligiň aýra ýagdaýlary. Bu meselede döwletiň we käbir raýatlaryň görkezýän rehim şepaгаty barada makalalary çap edip başlady. Maglumatlarda öýtüt haýwanlar babatyndaky rehimsizlige döwletiň däldi raýatlaryň jogapkärligi öňe sürilýär. Türkmen paýtagtynyň häkimetleri öň iýdegsiz haýwanlary uly bayramçylyklaryň öňýany awlaýan bolsalar şu ýylyň başyndan bäri itleri hem pişikleri gündöki esasda rehimsizlik bilen awlap ýok edip başladylar. Hökümetçi Orient neşri 9 martda çap eden maglumatynda öýtüt haýwanlaryň adamlaryň bilip ýa-da bilmän döredýän ýagdaýlarynyň pidatydygyny öňe sürdi. Elbetde hiç kim öz itine ýa-da pişigine azar bermez we ony aç saklamaz. Adatça adamlar öz gaharyny iýmit gözläp hapa taşlanýan gutularyň golanynda jemlenýän we ýykmanda durmuşy bilen adamlara belli bir howp döredýän öýtüt haýwanlardan çykarýarlar diýip hökümetçi neşir ýazýar. Türkmenistan Altynasır döwlet neşriniň maglumatynda öz eýesi tarapyndan taşlanyp ysmaz bolan emma soň täze bir maşgala alynan itiň bagtly ykbaly barada gurrun berilýär. Orient neşri öýtüt haýwanlar meselesiniň Türkmenistanda uly mesele bolup durýanlygyny belleýär we hut şonuň çözgüdü üçin ýurtda ýöretilištirilen keselhananyň hem penahananyň döredilýänligini habar berýär. Asliýetinde döwlet biziň ýalňyşlarymyzy düzeltýär, biziň doň ýürekliligimizi diýip hökümetçi neşir öz maglumatynda aýdýar we öz jogapkärçiligini unudan raýatlaryň jogapkärçiligini hökümetiň öz üstüne alýanlygyny belleýär. Bellemeli Türkmenistanda itleriň hem pişiklerin awlanmagy hökümetiň resmi permannyň esasynda şäheriň jemaat gullyklarynyň işgärleri şeýle-de ýörite döredilen gullygyň wekilleri tarapyndan guramaçylykly görnüşde alınıp barylýar. Türkmen hökümetiniň öýtüt haýwanlar meselesine üns berip başlamagy, Aşgabatda itleriň we pişiklerin ýedigderli görnüşde köpçülükligiň awlanmagy, rehimsizlik bilen öldürilmegi barada Azatlyk radiosynyň hem garaşsyz habar çeşmeleriň berýän maglumatlaryna gabat geldi. 16 fevralda Türkmenistanyň prezidenti ýurtda öýtüt haýwanlar üçin ilkinji hastahanany we onuň ýanynda penahanany döretmek planlaryny eglan etdi. Munyň ýa-da häkimetler döwletiň hatawyna gurulmagy wada berilen hastahana üçin raýatlardan we telekeçilerden pul toplanyp başlananlygyny habar berdiler. Haýwanlary goraýjylar bolsa häkimetleriň häzirki wagtda bar bolan çoğunludaky ýeketek penahanany ýok etmek planlaryna aladylanma bildirdiler. Aşgabatdaky habarçylarymyzyň maglumatlaryna görä 5 martda çoğunlygynyň gonamçylygynda onlarça it we pişik rehimsizlik bilen öldürilipdir.